Täzeliklerden habersız kalma, bir de ağda ol, medyatımı. Täzeliklerden habersız kalma, bir de ağda ol, medyatımı. Hemejäňize salam, men Altyn. Habersız kalma gepleşigimiň 279 bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, bilýäňiz, media syomkalarymyzy ak gepleri studiýasynda geçirýär we size gyzykly edip täzelikleri taýynlaýar. Siz hem taýyn bolsaňyz aktiwnice bolup like basyň, menem täzeliklere başlaýyn. Bir de ağda ol, medyatımı. Klip täzeliklerine başlaýar Sabrana ve Däli Däde Şeşe 5. Bu klipde elbette Däli Däde ýok. Däli yüzünü görkezmek islenok. Klipin vibe'i söz ýok, gowalpdyr. Balle thush, et sagt tjallthun. Fatsin edel fari gud, baksamın bari duş. Dünüm doğda hani dün. Balle bulong bari duş. İnni çip fara thush. Balle çipi fara thush. Endiki klip täzeligimiz Söhbet Bayramov'dan Yalan Dünya. Söhbet yeni aktiv täzelik ödürläp başlady. Yalancı yalan yalan, kime doğru kime yalan dünya. Bollet inni men gönlüme değme. Acını fücünü karan dünya. Batur Muhammedow 9 minutluk klip ödürledi, yani mini film. Bağışlı Kaka. Tuttun birin nesihatların, men güneli bağışla kaka. Geçirilik ettim tutup zoruma, vah koşundum ken saçın ağına. Alo. Dursun ana detme. Böyle. Altın olsun alayım, ölün yanım olayım, sevgi bilen yaşa kıydın. Yarını bulup öpmali, durmuşunda tapali, altı gülüp yaşa kıydın. Murat Övezov'dan akustik görünüşte täzelik Şehitler Ölmeýär. Yola çıktı, karaştı geli. Gelmedi yar, uçmadı gülü. Azat Dönmezov Yulduz Osmanowanyň Belki söýgi bu cennet aýdymyna cover hödürledi. Belki sevgi bu cennet, bilmedim. Yağmur olmasa da uzaktır, bilmedim. Vah, belki sevgi bu cennet, bilmedim. Endiki klip täzeligimiz Farhat Öräýew feat. Dizet, Derve Dağın. Alo, Bağışla, sen nerede? doğulan gün ne men? Doğulan gün. Mena bir sapar eşitden doğulan gün deyip. Niye men doğulan gün deyip? Aýtdym men sana, sen özüňden başga hiç kimi dinläme oga. İçim derve dağın, bulaşık hemme dağdım. Şunu da men ervedadım, sen için koydu azabım. İçim derve dağın. Gülälek Gulmuradowa'dan täzelik Örüm örüm saçlary. Örüm saçları, bırca taları. Örüm saçları, bırca taları. Asmanı bulut oynaya, yerde çemen yaynaya. Asmanı bulut oynaya. Sahy Dursun Hojaýew konsertden klip Juwan Günler. Güzel günler, bahtiyar ediz günler. Şar güzel günler, şadiyan juwan günler. Men gogan geçen sorunu kim bildi ve täze soru näme? Gelin dinläriň. Так, как раз вот сейчас dur da. Tak, assalamu alaikum mediatymy, hemmeňizi mediatymaň ofisinda hoş gördük. Geçen sapar berilen soruň jogabyny Şatlyk Nazarow diýen agzamyz ilkinji bolup kommentariýada dogry jogap ýazmak başardy. Ýöne şu taýda ýene bir bellik. Aýmurat Hudaýberdiýew diýen agzamyz dogry jogap ýazypdyr. Ýöne internetden, ýagny poisk edilip, copy paste edilip ýazylan. Şoň üçin şol jogaby kabul edemizok. Ýöne Şatlyk Nazarow öz sözleri bilen öz düşünşi boýunça dogry jogap ýazypdyr. Şoň üçin Şatlyk Nazarow bayram üçin men bilen Instagramda habarlaşyp bilersiň. Inni dostlar, ýene de täze logika soraw. Kartinkalar siz goýarýaňyz, şoň üçin şaýda bir kartinka goýjak.
şu kartinkada sorag belgisinin yerine näçe bolmaly? Kim soraň jogabyny birinji bolup kommentariyada dogry jogap ýazmak başarsa, hemişe kiýany meň adymdan 100 manat. Onda näme? Hemmäňize üstünlük. Info şarjyna bu testde bilen başlaýat. Bu testde doğru şekilde ýat bolup gitdiňe arada şeýle täzelik ködürläpdir. Oňarmaýan. Aýdymyň ady. Diler düş, olmayan, yok adım yorulmayan, olman kız cemcik yorulmayan, inanmayan, olmayan, bizelerim boğulmayan. Inniki impoş täzeligi Amaliýadan söýdüm Ece. Ece Ece Söydüm ben şanı Ece Men onu için yak Ece Bize karşı bolma Ece Sen bu datlara karşı mı? Bize aldama YouTube täzeliklerinde lentada Jahan Bagşy bilen gepleşik bolýar diýip paýlaşdyk. Kimin näil soragy bolsa ýazyp bilersiňiz. Bize aldama Instagram täzeliklerine gelenmizde Aýda Ýözdüň Güläle Gulmuradowa bilen Reels video hödürledi. Bize aldama Indi elýäs iň gowry aşagçyklarymyzyň biri köneleri ýatla aşagçyny. Jeytunuryň aýdyşy ýaly 2014-nji ýyldan 2024-nji ýyla çenli iň hit, iň bet dinlenen aýdym Kare we Nazir Habibow Opa Opa. Целый jany upa upa Просто двигай тело upa upa Целый jany upa upa Просто двигай тело upa upa Ýene bir köner ýatlaly Hacı Ýalmammedow Adaglym. Şağanakta fin adalıyımdım Adalıyım fin menin evine koydum Şağanakta fin adalıyımdım Adalıyım fin menin evine koydum Elvanene zeydim Bağrımla neydim Namusla koydum Adalıydım Elvanene zeydim Bağrımla neydim Namusla koydum Adalıydım Bize aldama Indi elýär tesirleri okuma şarjymyzy. İlkinji tesir ýazyp baýrak kazanan dostumuz Bayram Han. Salam meýditama tügelemi gowy gepleşik bolupdyr. Köp sag bolun. Bize Instagramdan ýazyp bilersiňiz. Ýalňyşmasam siz köp birinji ýer alýaňyz. Indiki tesirimiz Orazeli Ahmedow. Russiýanyň Saratov şäherinde okuyan türkmen talipleriniň adyndan köp salam. Bizden hem meýditama toparynyň adyndan ähli ýerde okuyan türkmen taliplerimize ullakan salam. Ýene bir tesirimiz PUBG Mobile. Altyn we ähli meýditama maşgalasy we olary izleýärli izlerleýän doganlarymyz Russiýanyň Krasnodar şäherinden ýalkymly salam. Size işiňizde mundan beýle hem ýokary sepkitlere ýetmeňizi tüýs süreňizden arzu etýän, ähliňizde üstünlük arzu etýän täzelikleriniňde sabırsyzlyk bilen garaşýar. Bizden hem size ullakan salam tesiriňiz üçin aýratyn sag bolun. Siziň hem işiňizde okuwňyzda uly üstünlikler. Indi elýär soňky tesirimize Hanelli Saparov. İlki bilen hemme jaňyza salam. Meýditama malades işiňizde üstünlük. Güler ýüzüň solmasyn, altyn saňa da berekelle. Köp minnetler, güler ýüzüm siziň gollaryňyz bilen hiç açan solmaz. Daha sonra şeýlelik bilen 279-njy bölümimiň soňuna geldik. Bölümi haladyňyzmy? Like bassaňyzmy? Tesir ýazdyňyzmy? Bu zatlar hiçlay iň esas zat özüňize gowy serediň. Indiki bölümde görüşýänçe hoş, sag bolun. Şu настроением, şonçu. Извини, папали.
Niye gülüktün? Ağzım mertlenyen çöğün. Ölürüm. Ben demedim. Saratov. Miledi. Давайте, Miledi. Ay bon güляş. Men kitene odanı ki. Ay, İlla ki başlık başladı.